Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün Aydın bilen sizin karşınızda. Biraz ayarlar var arada, son maşgala var arada. Gurur etmekçi bolýas. Eee, Aydın bize nemäni düşündürip geçen maşgalanyň guruluşunda, soň içinde maşgalanyň nemesini düşünmek üçin esasy aýalyň nämedigine düşünmeli sebäbi ýanky maşgalany ayal saklaýar-da, ýanky erkege demetseniz, ýanky maşgala guruluşy bir öý, hojalyk diýilen zat gerek däl ýa-da ilkinji nemede duranok, gereklileriň katarynda duranok. Şonuň ýaly tarapy bar, şonuň üçin ayal nemesine gaty üns bermemiz gerekli. Şo arada da o gurrun edýänem ýok, ýanky ayaly düýünden başga zat hökmünde tanaýarlar-da Türkmenistanda. Onuň hem elbette din, o däp täsirleri bar bu işin içinde. Yani häzir Aýdyňa söz berjek, Aýdyň bize gowy düşündürip berjek. Aýalyň o tebigatyna Aýdyň o söz sende. Salam cümlene, ülleşler salam. O düşündürüp verecektim yani şükreli onunla. Sebebi hazır bizim auditoriyamız kendine o düşünürmü bilemek içinde katıken yani bilim tarafı var ya da bilimin ortağıken yani argümanları var. Ama düşünüp bilerimin ben sağda dilde açacak olacak, düşündürecek olayım hayallerine. Ve ayalın yani society'deki rolü näme? Jemgyýetdäki rol. Cemiyetteki ornu, hava rolunu düşündürecek olay. E, Şimdi şu turun Türkmenistan'da duyulacak. Fakat Türkmenistan'da da dünya köp yerinde ayal duyulanda ol bir näme diýilýär ona? Yani bir eşya ýaly görülýär. Bir zat, mülk, mal ýaly satyn alyp bilinler, Hava, eýe bolup bilinýän. eýe bolup bilinýän bir statusda şuňky dünya köp yerinde ayarlar. Duyulacak da şoň ýaly. Ýöne ol yine erkekler hem ayarlar doğruya diyen bir sözüm var. Yani o söz nähili söz kendine onu yankı çüýredip bolýan karşısında yani şu erkeği yasayan erkek diýip bilersin. Yani ayarlar yasayan erkek diýip bilersin. Yani birli olup biler. Yani bu ikisi aslında Argument däl birbirine ýani. hava hiç gelinämesi yok. Onun duyacağım yok. Hiç adam yok. Onun için o yerlere bir oturmalı. Ýöne birinciden ýanky ayal barada ayalın tebigatı diýilen bir näme bar. Ayal näme? Yani dünýä garaşy näme bolýar ayalın? Ne şo hakynda görüňe deli. Ine şu gün Türkmenistanda kendine ýanky daşary ýolda çykdy. Äri ýa-da ayal daşary ýolda çykdy. Ya da maşgallar darya istedim mesela 90% çap edýänim 90-95% dar var mı? Çap edýän. Bizne dolanıp baranda da ýa-da onksiýal bolmaýar, belki bizne dolanıp baran soňam bir 2-3 ýyl, 4 ýyl belki bile ýaşarlar. Ýöne soň dargama gelýärler. Sen arada boşluk var ya o boşluğu sen tamamlap bilýärmiň? Arada boşluk. Mümkin däl. Sen o boşluk wagt geçdi gitti o wagt tamamlap bilýär boşluk. Yani boşluk diýäniň ýanky duýgu bagda, duýgu bagynyň şo taýda ýoklugy belli bir ýylyň dowamında. Hava yokluğu ve birbirine yankı yağını kişiler oluyor da birbirini tanımıyor. Tezelden bir adam bile tezelden tanışmak mümkün değil. Abi Doğru. bir sefer tanışsan istedik biriyle bir sefer tanışsan ve sonra devam edeceğim sonra boşantılarıyla kötü yaptığına yani sonra devam edeceğim. Başka çok yapmansın. Yani tezelden tanışıp bilemem. Şimdi şu maşgallar dar veya ondan sonra kimineyle ayarlar ben kendi ayarlardan görmek ve solon nemesini açacak erkeklere diyecekler belki başka bir isteseler diyecekler erkeklerin tozuyla hakkında. Indi maşgalıların dargama ya da yine daşarıda çıkan bir ayal ne böyle daşarıda daşarıda vatandaşıyla öyleniyor ya da sonuyla yaşar sonuyla kaldı. Maşgalı yani.
Ondan sonra ol yankı ayal diýenimiz Türkmenistana baran wagtynda ýa-ni girişde basış başlaýarsyn. Türkmen ýokmudy? Näme üçin başaryplar öldürýän ýene diýen ýaly soralar. Şimdi ayalın vezifesi tarih boyunca günümüze gelýän näçe milyon ýyl dowam eden olsa, temine ayalın vezifesi ýa-ni primatlardan başlar. Hmm. Ayal çağa doğurýar we çağany doğuran çağasyny goramak we ýetişdirmek bilen ýa-ni vezifelerini Instinct nemesinde de. hava. Ayal çağasyny goramaly we ýetişdirmeli. Yani goraw diýende öňkü döwür ýa-ni tebigatdan, wahşy haýwanlardan ýene wahşy bilýärler. Bakşay. Soňýalyk haýwanlardan goramaly, dürli kesellerden goramaly we şonu ulatmaly, ýetişdirmeli. Ýene şu goraw diýenimizde ol ýa-ni hukuk gorawy ýene ekonomik gorawy, şonu geç gorawlar kendir. Hmm. Yine şoň bilen tarih boyu hiç haçan, hiç bir wagt erkek çağanyň yetişmek üçin ya da şonu goramak üçin bir işe üstlenmeýändir. Hmm. Yani men diýenim milyon ýyl. Siz soňky 10 ýaşy alyp ine şu çağalaryna öjesi ýok, papas çağalaryny ulapdy diýipdilersen, ýöne ol ýa-ni ýek-tük misaldyr. Ýöne men umumy aýdymda ýa-da umumy aýalyň tebigat meselelerinde ayal ine şoň ýaly çağa ýetişdirýär. Näme üçin ýetişdirýär? Tebigatyň beren bir instinkti bardyr. Ol instinkti hiç kim ýitdirip bilmeýär. Tebigat sana näme diýer? Sen özüňden soň ýa-ni geninden iň azyndan bir sany goýup gitmeli. Hmm. İň azyndan bir sany goýup gitmeli. Şimdi misal üçin agaçlara seredin, agaçlar gatken özünden öňe ýa-ni mesul goýup gitgendir. Näme üçin sebäp agaçda onu gorama mümkinçiligi ýok. Şoň üçin san bilen goraýar. Milyon sany tohum goýýar, olaň aýdaly 1% ýetişip bilýär ýa-da 0,1% ýetişip bilýär. Ine şoň ýalyk bir insana medel şoň ýalyk bir barlyk, canlı. Olam özünden soň nesil goýmaly. Şoň üçin ayal özünden ýa-ni çağa doğurýar, 2 sany, 3 sany çağa doğurýar. Ol çağa sany şertlere göre, eger şertler erbet bolsa çağasyny gorap bilmese 7-8 sany doğurar. Sebäbi birine olmasa birinin canlı galmagyna we ulalmagyna ýa-ni statistik olasılık diýilýär. Şol artdyrmak üçin. Şol edilýär, köp doğurýar. Hmm. Ve ýöne bir aýalyň 50 sany çağa doğurma mümkinçiligi hem ýokdur. Şoň üçin az çağasyny, 2 sany çağasyny, 3 sany çağasyny iň ýaňky efektiv şekilde elinden geldiğiçe doğuracak bolýar ve ulapjak bolýar. Ve şoň üçin gerek bolsa candan berip bilýär aýal. Bu aýalyň genlerine işlenendir. Aýalyň wezifesi çağany hem goramak hem ulatmak, ýetişdirmekdir. Erkeğin wezifesi näme? Çağa döretmek ýa-da çağany emele getirmek diýeli. Başga hiç türlü erkeğin wezifesi ýok tarih boýunça. Onam näde diýer erkek? Aýdaly ýaňky öz geninden 100 sanyk, 200 sanyk goýup bilip bilýär. Erkeğin Güýjüne, tarihten mümkinçiliklerine bağlı da. mümkinçiligine bağlı. Erkeğe mümkin mi? Misal üçin bir erkeğin 100 sany çağasy olup bilen, bolup bilen, 1000 sanyň bolup bilen. Şoň üçin erkek o çağany goramak, gorasy gelenok, näme üçin gorasy gelenok? Sany köp bolsa birinen olmasa biri ýene canly galyp bilýär, öz ýaňky tebigatyň beren wezifesini şeýdip ýerine ýetirýär erkek. Yani tarih boýunça. Erkek Şoň aýaly üçin göre has wagşyrak bolýar da bu meselede. elbetde. Sebäbi mümkinçilikler şol kenine. Ve bu tebii bir zatdır. Ol erwet ýa-da gowy diýip kommentariýa bermen bu zada bermek ýalňyşdyr. Bu tebii bir zatdır. Yani insanlık tarihi boyunca ýa-ni hatda profesör tarapyna da gitsek primatlardan başlap erkeğin wezifesi öz neslini goýup gidip bilmek üçin sanyny artdyrýar. Ýöne ayal sanyny artdyryp bilen aýdaly 30-35 ýyl ýaşaýar ayal. Yani şu gün bugün aýdamak men umumy aýtjak, ýene milyon ýyllary gözlemle getirin. 35 ýyl, 40 ýyl ýaşan bilemek ýa-ni ilki durmuşda değil yani. O döwürler
40 yaşan bir insan bartını yokmanı bilemek. Yani ortaça 30 yıl 30 yaşlı yaşayanlar ve Ha. sol aralıkta bir çağa yetiştirmek için aydalı 10 yaş 16 yaşta yani produkt yani verme, nesil verme Hmm. beden şoňa yetişýän nesil berip bilýär. Şol ýaşdan başlany wagty her ýyl birinde oranda da ýene 12-13 bolýar da. Ha. Şoň üçin 2-3 sany çağan bolsun şonu goraýyn ýani bu aýalyň tebigatydyr, çağasyny goraýyn. Hmm. Onu hiç kim ütküdüp bilmeýär. Ine şoň üçin ýene wagt geçdikçe ol instinkt kendine en täzen şuguntuýynyň bar görülýär. Näme üçin görülýär? Mysal üçin aýallar özüne ýoldaş saýlan wagty birinciden sağlygyna üns berýändir. Sağdym bolmaly. E, Yani gol gördüm, söýdim diýär, söýmeden, gol görmeden ýene şol instinktler şonu dürtýär. Yani kimi söýýär, şolar dürtýär o başga dilde. Ya Hmm. da bir iki sany saýlajak erkeğiniň içinden ikisem ýa-ni fizik tarapdan bir meňzeş ýöne biriniň birazjyk ýa-ni akly güýçli bolsa, puly güýçli bolsa, ol aýal onu saýlar. Näme üçin? Sebäbi çağalaryny ol has ol üçin edip bilýär. Hmm. Aýal ýöne oňa men söýdim diýär. Bu söýgü diýär. Söýgüniň nirden gelýäni keşmesi ine şol instinktden gelýär. Aslında sayladım diýdi bolýar da söyledim diýdi. Hawa sayla ya söýgü ýaşlygyň berýän bir höwesidir. Ne Hmm. ol höwes geçici bolup bilýär. Ýöne elbette geçici diýsem ýalnys pikir etmän ýani şol höwes geçicidir. Ýöne o söýgü diýip umumy adlandyrylýan zat galyp bilýär. Sayla o ütkenen bilýär. Şoň Hmm. üçin ne türkmen daşary ýurda çykan wagty daşardaky watandaşlarda bir aýal esasanan görýär. Daşyndaky bir watandaş türkmeniň saňa berip biljek zady çağany birinciden hukuk tarapdan gorap bilenok diýilýär. Hmm. Hassalanan ýagdaýynda Türkmenistanda onu gorama mümkinçiligi ýok kendir. Ya Hmm. doktor ýok. Hmm. Şoň daşyna çykanda aýal entek 5 ýyldan olsun, 3 ýyldan olsun, 4 ýyldan soňky ýa-ni dowuljak çağasyny has bol şertler üçin edipjek bir erkeği görýär. Hem ýurdam görýär da, ýurdam bar. O taýda men Şoňa şol mümkinçilikler, ýa-ni mümkinçilikleri görýär. Şoň diýär men diýär çağam berde ulawjak, sebäbi berde has ýa-ni garantili bir şekilde ulawdyp bilýär diýär. Hmm. Ýöne oň adyna da ýene söýgü, haladym, ýene şoňa menzeş bir zatlar goýulýar. Ýöne fundamentte şol ýatdy. Ol siz pikir etmäň, men edýän hemme işimi näme üçin edýänim bilgendim diýip pikir etmäň. Mümkin de neklemine sen sosyoloji okan olsan içinde psikoloji öğrensin. Adam öz edýän işiniň bir sebebi vardır. Ýöne şol sebebi adamyň bilmesi hukmanam däldir we edýändir. Yani onu başga biri öwrenýändir. Näme üçin etdi? O genetik kodlar var, ýa-ni kultura kodlar var. Şolar aslında adam demedýär-de. Näçe sowadyň pes bolsa şo genetik we kultura kodlary sen üstüne çykýar ýani. Seni kontrol edýär. Yine şoň üçin hem yine aýal başynda Türkmenistanyň watandaşy bilen öňünde ýani saýlama mümkinçiligi bar. Bir tarapda Türkmenistan watandaşy, bir tarapda da aýdaly Angliýa watandaşy, Italiýa watandaşy, Fransiýa watandaşy. Kaýsyny saýlar? Yani o Aýalyň tebigatyndan Hmm. uğur alsak aýal aslında dogry bolany saýlar. Ýa. Mysal üçin Fransiýa belki de o howanyň gyzgyn deňiziň nemesini gowy görýän bolsa Italiýa. Şertler ikisinde de aşağı ýokary deňrek. O taýda çağasy hem ýa-ni saglyk nemesinden peýdalanjak hem bilim özüni ýetişdirip biljek çağasy o taýda. Hukuk tarapyndan. Çağanyň gorawy. Esas mesele berdi men soň üçin ýani başynda çağanyň gorawy diýende günümüzdäki gorawyndan birazjyk düşük aýdyp geçdim. Günümüzdäki goraw näme bolýar? Ýani education ýa-da näme diýilýär? Eğitim gorawy. Olan bir gorawdyr. Aýallar ona isleýändir. İstendik aýal bolmasa ýene daşlarymyzdäki aýal bolsa sorak görüň ýene çağanyň näle okuma, niýde okumany islerdiňiz ýa-da nähili bir şertlerde ýaşamany islerdiňiz diýseňiz, şolar düşündirip başlarlar. Näme esasında sebäp goraw üçin etmeli. Ýani hiç bir hata ýa-da atada oňalyk bir düşünje, duýgu, hissat ýokdur. Sebäbi onuň gelişmesi Ol birazrak jogapkärçilik hökmünde kabul edýär erkekler. Onu ine şeýle bilmelidir.
erkekte yankı näme ýokdur. Çağany goramak we yetişdirmek Hmm. duýgusy ýok. O duygu yok, yani cevapkarçılık alýada. Bir şeyler bir näme. O. Jogapkärçiligi bardyr. Indi duýgu ýok diýsek hem ine ol duýgu näme göre ýok? Ene bilen garşylaşdyranyňda ýok. Hmm. Yani duygu, elbette duygu olup bilýär, duygu bardyr. Yani şu onu ýok diýsek, ýok diýsek ýalňyş bolar. Ýöne ene bilen garşylaşdyranda, ejesi bilen kakasyny gapdal-gapdalynda goýup, kaýsynda duygu bar diýsem, ejede bardyr. Kakada oň ýanyndaky, yani ejeň duýgusynyň ýanyndaky kakanyň duýgusy hiç satdy. Hmm. Soň Hiç ýene de bir satdy. zat bar, aýdyň ýadyma düşdi, şoň bilen baglanyşykly. Ýani bu bilimsel nämäniň araşdyrma netijesinde. Eger erkek aýalyny gowy görýän bolsa, çagalarynam şoňa baglylykda gowy görýär diýilen näme bar. Ýani bu Owa. bilimsel näme, ýani umumy däl ýöne eksperimentleriň netijesi şonu görkezýär. Ýani eger aýaly söýmeýän bolsa ýa-da aýalyny islemeýän bolsa, çagalara bilelikde islemeýärler. Şeýle bolýar erkeklerim. İsteme ýa-da ol atalyk duýgusyny ýaşap bilen. Ha, şol bolmaly-da, duýgusyny, ýani Yani, aýala bagly owa. ýaşaýar-da ola. Owa. Yine kemine aýallaryň näme üçin daşary ýurtdaklary saýlaýandygynyň yine jogaby yine şu aslında. Onu vatandaşlar sizden isteseniz araşdırıp bilersiniz ve internette onu kısa tüken maglumatlar vardır. Yani Oh. diňe bir çeşmelerinde türlü çeşmelerden araşdırıp gyzyklanyp görersiniz ve gaty gyzyk zatlar bilen. Hmm. Çok zada düşünersiniz. Indi kemine birazcık ýanky felsefe tarapy diýsek bolýar, näme bolýar bu? Bizde günümüzde Türkmenistan'da ve Türkmenistan'ın yaşayıplarda ayal yani eşya değildik. Bir Oh. mal görünüşünde değildik. Aslında olan da kul görünüşünde kabul ediliyor. Hı hı. Ayal kuldur. Şimdi men bir nämäni orta atayım şu yerde. Kulun äri olup bilmeýär. Hı hı. Hiçbir kulda äri bolma mümkinçiligi ýokdur. Sebäbi insan yani hukuk tarapyndan yani näme diýilýär? Hmm. Legal person'a näme diýilýän olsa, hakyky kişi mi diýilýär, näme diýilýär? Hmm. Yani şonun äri olup bilýär. Ve ol diňe hukuk däl, hukugyň ýok ýerinde de kullara öýlenilýän däldir. Hmm. Öýlenilýän ýa-da durmuş gurulýan däldir kul bilen. Şonuň üçin hem hojaýyn sözü ulanýar. Aýdym üns beren bolsa. Hojaýyn. Serep kemine akıl hem nerede de çıkýar bir ýerden. Yani hojaýyn sözüni ulanýan olsa diýmek bu gulçuluk bolýar. Hawa hojaýyn eýe diýmek, ýani eýeçilik edýän adam diýmek. Eýeçilik edýän adam indi kul bolup bilmeýär ve hiçbir erkek ya da erkek diýin, bolmak, sözü aslında diňe adam ýa-da ýoldaşy diýen manysy başga manysy var. Kamilleşen manysyndan beri er sözü. Yine hiçbir bir kul bilen ýaşamak islemez. Sebäbi hiçbir çağalaryny kul tarapyndan yetişdirilmegini islemez. Yani neticede Türkmenistan'da maşgalylar ine dargaya, maşgaly institutynyň dargamagynyň sebäbi maşgalylaryň günümüzdäki ýanky aýdaly kiçi problemalaryň netijesinde maşgalylaryň aýrylyşmak meseleleri nirden gelip çykýar? Kul bilen hojaýynyň bagy bar, şol bag gaty ýukadyr, gaty injedir. Sebäbi hukuk we ýanky moral tarapdan, etiket tarapdan bir altyapysy ýok ýa-da altyapa dayanan ol hiç kim. Doğru. Şoň üçin näme bolýar? Ýanky kul bilen hojaýyn. Ola men öýlendim diýe ýöneten däl. Bolmak üçin kula öýlenýän däldir. Äriň çagasyny kul ýetişdirýän däldir. Sebäbi kul ýetişdirse olam kul bolýandyr. Ol kuluň çagasyna ýa-da kuluň öndürýän çagasy ine näme bardyr? Näme söz bolan domuzlarda başlaň men bu misaly berýän ýöne dogry gelýär. Matka diýilen bir näme bardyr. Çaga dogry ýa-da. Kullaram onu tarihte öğrenip görüyorum. Kullar doğan çağlar kontrol etse kul çağı da onam satıp bolýar çağını ol yetiştirýär. Yani kulun eýesi o çağını satıp bilýär. Indi Türkmenistan'da gyz satmadyk adam var mı? Yok, o yankı ne maskraflaram var, yankı näme diye süt hakkı, yine näme hakkı, o hakkı, bu hakkı.
Elbette sever kemine eğer o süt kulun sütü olsa onun hakkı vardır. Hawa. Ya ben o çıkta jetdim Hocayın diýär-de. hocayın o sütü satıptılar. Hawa. Doğru. Doğru. Yine Türkmenistan'da dışarı yurda çıktım. Ama dışarı yurda çıkan vaktiniz birinciden yani ayağınız ya da başkalarınız dışarı yurda çıkacak vaktiniz sonradan aydan 6 aydan çıkan olsanız ve yani sol yerde yani zaksınız olsa bozmalı olacaksınız ve ayrılışmalı olacaksınız ve sen ona cevap gelden olsana cevap geldi. Mesela bizde bir namusçan tarafı mı ya da namus meselesi var aslında namusun nemen namus ya da sen namusun ya da sen mertebeni başka bir defelep bilen olsa ol namus ya da mertebe değildir deyip bilenler. Yine özünün cevapları olan zaten mertebe değil ya deyip bilen. Türkmenistan'da misal için daştan çıkacak vakti ayrılıp çıkmalı yani. Sebebi bu bilen hocayının arasındaki yani sen daşında o hocaylık edip bilmeyen mümkün değil. Başka hocayını verip bu hocayınsız kalıp bilmeye. Gulam hojaýynsız galyp bilmä, Hazır dogry aýdýar. hazır istendik bir kulu alıp yani kul diyende yine bir yani göz önüne getirin ya da hayal kurun. Kulçuluk dövrü, orta asır. 10 tane kulu alın, daşarıyıp koyuverin. Siz boş deyin. Giderler, böyle 5 saatin içinde terzi hocayı taparlar. Öz ayaklarıyla varır. Ve bu tebligatı, yani duygusu, yaşayış, dünya garayış hem mezadı, şonyalık yetişen, sebep olan ecez kalkasan, kul olan için, onları şonyalık yetiştiren için, onlar hocayınsız yaşama mümkünçülüğü yok. Var olup bilmeyenler. Yani siz yine bakarınız elleyendir. Men de seri çıktım beliyim. Hava yankı ayağımın başka bir bilen anırda başka bir bilen yaşap başlap bir ya da başka birine öğlenip bir yeni olup bile. Yani bu hakiki bolmalı, bolaymalı. Zaten de hiç kirli bir tesirinden bir zat değildir. Doğru. Evet, siz ayaldan kul yasap ondan sonra özünüz hem eğer olacak olmalı. Ayalınız kul olsa siz hocayınsınız. Eğer dersiniz. Eğer bilen hocayının katulu tapağı var. Hojaýynam uzakda bolsa ýene hojaýynam bolup bilen wagtda. Hocayının probleması hem işe yanında üstünde olmalı. Yani kontrol, hocayının esası edýäni işi kontroldur. Yani kontrol demek, näme demek? Yani Hemme zady näme zadına edip etmejegine aýdyp. etmeceğini aydıp deyip öğretip yanında ve edendiğini etmediğini kontrol edip durmak hocayının vazifesidir. Daşından olup o zade bilmeyen mümkün değildir. Sebep Türkmenistan'da 10 yıllık internetin teknolojiden yok. Bu olan olsa belki mümkün olurdu. Bilemezdim. Doğru. Yöne bir bulan başıboş kalıp bilmeye. Olan başka hocayını gözlemeli oluyor. Ve gözleyenler tapyalar. Sebep yaşayışının manisi şu. Aydın. Indi kemine yine ayal kul bolyan olsa yine Türkmenistan'da kadir yok deyip problemalar açacağız. Yine kadırlar mıydı? Kadir üçün insan ya da er olmalı. Erler kadir olup bile. Ya da ayallar olup bile kadir. Şimdi sen çok kulların yetiştiren kişileri bilen ne hemen kadırın bir önemli. Yani kul yetiştiriyor. O kula mevtir eğer olup yine bir ayal eğer kul olayan olsa yetiştir yani ayala yetiştiripler ya da ne yetiştiripler erkek kişi diyelim. Erkek kişini yetiştiriyor yönü ona kul edip yetiştiriyor. Yani ataların bundan favaran yok ya da bol malçalık kabul ediyor bilemem. Olan son bir gün evtir hocayın diye özüne hocayın olan oluyor yani. Yine son yağlık bir aslında bu kısa döngü değil ya. Devam ediyor mesela. Yani Türkmenistan'da aslında maşgala guruluşu yok ve yankı kul hojaýyn gatnaşyklar var. Gatnaşygy var, başka hiç yok. Indi aydın men yankı aýdan zatlaryňa käbir misallar bereýin. Yani misal bermänkäde şu kul gatnaşygy barada ine gyzy durmuşa çykardyk diýär-de kulçuluga berdik diýdi bolýa. Soňra o bar ya öýe, täze öýe. Soňra nädip çaý goýýar, nädip çaý demleýär, nädip o işi süpürýär, ýene näme diýär diýip hemme zadyny baha berýärler-de öýüň öňki içindekiler. Soň onu gynayarlar belli bir wagtda, hatda gürrüň berýärler-de, kışyň sowugunda daşarda kriw durýarmyşlar-da gelinlere. O gatkan zatlar bar, onu gürrüň bersen hiç soň gelmeýär ýöne. Men bir misal berjek.
Yine maşgala bozuluşu dedik de yani Türkmenistan'da da maşgala yok. Şu maşgala değildiği için bozuluşunun o nemesini görkezeli bir misallarını. Yine bärde işläp ýören bir aýal o hakykatdan hem neme diýe çağalar üçin edýärde bu köplenç. Jaý gurýaňyrda pul gazanyp. Soňra o baran wagty o jaý onuň adyna däl eýýäm. Başga biriniň adyna, äriň adyna bolýar. Soň äräm oň çağalaryna aýdýar siziň ejeňiz ne taşary ýurtda äre barypdyr diýip neme diýip hakyk bolan neme misallar aýdyp berýär mesalan şu wagt. To biz tarapda bolupdyr da bu. Soň ýenedem biri var. Garaşsaň şo çağalar onuň bilen gürleşmändir, öýem gidipdir, hemme adam gidipdir de şu wagt hem öýsiz hem hiç satsız galypdyr olaýar. Soň ýenedem bir aýal ya öýüne bar ya bu Çärjö şäheriniň özünden. Barsa äri eýýän başga ýeri bilen ýaşap ýörekeni. Soň öýüne barar barmaz ärinden ýa-ni hojaýyndan diýeli. Taýak ýa. Soň şo taýagyň netijesinde de ölýär bu aýal. Bu geçen ýyl bolan waka. Indi öýem gitdi, hemme adam gitdi. Gerek bolsa onu yapandyrlar ýa-ni özü o kesel barty öldü diýip. Ýani guly işletdi, neme boldu da. Indi munyň beýleki tarapy var. Näme diýeli? Ýa-ni failed hojaýynlar diýeli muňa. Näme başarmaksyz bolan hojaýynlar, başaryp bilmedik hojaýynlar da. Olary mine bärde işleýär, o pul zat uğra diýä, öý gurýar ýa-da öý gurman pulunyň birikmesine garaşýar da. Soň gürrüň berdiler mardan. Gelin öz ýa-ni demesi bilen gaýnagasynyň ogly bilen gezýärmiş ýa-ni täze hojaýynda garas. Soň olam suratlaryny düşürüp soň o geline pullaryny alypdyr da. Ýine şantaj edýär. Soň o suratlar her geze görkezip pulunu alypdyr. Soň o hojaýyn ýurdun daşynda pul gazanyp baran hojaýyn barsa pulum ýok, hiç adam ýok, hemme zadyň üst açylýar da. Barur açylýar ýani. Indi gul men bu taýda näme görýän? Eger şo gelin gul bolmadyk bolsa, has öňüni görüp biljekdi, dogry dälmi? 10 ýyl, 15 ýyl öňüne hasaplap biljekdi. Ol diňe bir gününe hasaplapdyr. Gul bolandygy üçin de. O hojaýynam aslında ýa-ni gulçulukdan hojaýynlyga geçen bir hojaýynda. Olam ýa-ni nemäni gowy hasaplap bilenok, o pulunyň hasabyny tutmagy bilenok, hesap bilenok. Soň bu netijesinde maşgala darga ýani men ýa-ni ikinji bölümi gurun berip başladym ýaly. Aýdym. Aýalyň tebigatyny gurun berdim. Hem maşgalalaryň näil bozuluşuna geçelim. Misallar bereň, sen soň iýizin näme dersin? Soň ýene biri bulanmarydan gitdi. Ýa-ni gitmän käde aýaly ölýär. Bu maşin kakdy bolýar da ulak ýolda, ýol helakçyligi. Soň barsa iyi veren pullarynyň hiç birisi ýok. Özüm bu Ýewropadan var ya. Ulu pullu ýerden. Barsa hiç bir pul ýok. Üstesine de birgiden bergi. Bergiden nähil bergi. Dükanlar gelýär öýüne, ýene seniň aýalyň şunça arak ýazdyryp alyp gitdi diýär da. Soň bu iýizini izarlaýar. İýizini izarlasa ýa-ni K5'nikler bilen gezýän eken de şolar bilen dost bolup demedipdir. Gynandyrjy bir zat ene. Ýani has gowy hojaýyn tapdyr. Aýdyň şeýle bolýar nemämiz. Has gowy hojaýyn tapdyr, olaram getirdip içip baba gezip şon ýaly bolup soň ýa-ni ölmesem şolar günäkär diýen ýalaprak bir netije gelipdirler. Ýani şol K5'nikleriň özleri kakdyryp öldüripdir diýe sebäbi gaty gowy edip ýapypdyrlar da nemäni. Kakdyryp öldüren adam o yalandan güpür tapır birini neme tap o neme uğradypdyrlar. Ara şeýler bir ýagdaý. Soň ýene biri var, olam mary Murgap taraplardan bolmalydy. Soň olam geçen ýyl öýüne bardy, öýüne barsa olam Edilşon ýazat bilen garşylaşýar. Soň iň soň gürleşende şeý diýdi, ullakan adam ýa wagtynda hojaýyn olan adam. Ay men özümi öldüräýmesem bärde hiç zat galmandyr diýdi. Aýalam ýok, o çağalaram ýok diýe indi. Soň men onu birazrak nemetdim de sen häzir aýdanlaryň hem şoňa gawat geldi, ona aýdaýyn.
Onun gurrun berýän zady aýal eýýän başga bir nemeler bilen ýani has güýçlü hojaýynlar bilen ara baglanyşyk tutupdyr. Çağalaran bolsa ýanky kakany görmänligi üçin duýgu nemesi ýok, bagy ýok. Ýanky gelen adamy o adyna kaky diýýär, ýöne o kakanyň kaky bolmasy üçin arkasynda bir duýgu neme geçmişi bolmaly-da. Ýanky näme diýe ýatlamalary bolmaly çağanyň aklynda. O zatlary ýok, şonuň üçin o duýguny gurup bilen ok çağalarda. Soň çağalarda ters neme berýär. Olam o taýa baran soň kakalyk etjek bolýar aýdyň gyzykly tarapy. Ýani hojaýynlyk etjek bolýar aslında. Olam geçmeýär. Geçmesi üçin bir duýgu, bir ýatlamalary, bir zatlary bolmaly o çağ nemesinde aklynda. O zatlary ýok, soň şonuň netijesinde iň soňky aýdan söz şoldy, şondan soň habarlaşyp bilemok. Näçe ýyllar boýunça Türkiýede işläp baran neme de adam. Ine şonuň ýaly bir tarapy bar. Ondan soň ýene näme bar? O ýene de pulwaryny uradyp o puly başgalary bilen iýýän gelinler bar da. Ýani öýüz adam gurulmandyr, hiç adam ýok. Şonuň ýaly bir häsiýeti bar. Soň ýene de bir umumy şu 3 velayetde görülen bir waka da Daşowuzda da, Marada da, Lewapda da görülen waka esas şu 3 velayetden daşyna çykyp işleýärler-de. Her owada täze köçeler var. Täze köçeler hem ersiz gelinler diýip at var. Aýdyň. Ersiz gelinler köçesi var. Her bir owada şu ýankaýdan 3 velayet. Soň şol köçeler hem nemelerin, taksislerin, soň polisiýanyň, kebeşniklerin nemesi. Ýygy-ýygydan gidýän ýere. Soň şo gelinler bilen oturup iýip içýän ekenler. Çağalar hem bar diýär ýanynda. Olar hem bile. Ýani çağalar bizim bilýän ýani maşgala uruluşymyzy bilen ok şey dip ýetişýärler. Ýani çağalar hem şo taýda görýär, ejesiniň gezýän neme taksi ýa birem däl-de üýşüp diýär özem. Bunu gaty detally edip o izni izarlap nemetdi gaty gorkunç, ýani gorkunç diýip biz aýdýas ýöne o gaty bolmaly şeýlek bir zat çykýar-da orta. Soň şo taýda ýani bir geliniň o bir näçe nemesi bar, özem pulam ýene de şo gelinlerden çykýarmyş-da. Türkiýeden ýani daşary ýurtdan gelen pullaryň hasabyna taksisler nemedin biz dinleýänler hem nemesin taksistler ýani taksiçiler. Ondan soň o polisiýa, ondan soň meheme diýilen şu 3 esas, şu 3'ü görülýär. Soň azda kände okuwçylar bar. 11-nji, 10-njy klas okuwçy erkekler, ýani erkek jinsinden okuwçylar. Şo taýda hojaýynsyz galan aýallar bilen gezýärler. Şeýle bir zat, ýani bu bir biz dinleýänleriň hem aklynda bir karta bolsun diýip aýtdym-da. Indi sen aýtdyň, ýurdun 95'i bozular diýip. Menem 70'i hökman suratda bozulaýmaly diýip çak edýätim-de ýöne 90'a gelýän tarapy bar bunuň. 70% ýurtda maşgala bozulsa, şonuň täsiri daş döwründäki bozulmadyk maşgalalara da ýetjek-de bunuň. Şo 90-95'e baraýmaly. Ýani Türkmenistanda maşgala guruluşy öňem gaty ýoka we yanlış urulanma, ýani gul hojaýynlyk esasynda urulan bir maşgala nemesi bar-da. Hiç ýeli aslında bir jogapkärçilik ýok. Ýani erkegiň hem kakalyk jogapkärçiligi ýok, aýalyň hem çağalaryna belki bir neme duýýandyr, duýgu tarapyndan jogapkärçiligi bardyr. Ýani olar hem kän bir düýpli seredip bilen okda bu sowatsyzlyk bilen neme edilýär-de daşy örtülýär bunuň hem. Ýene ine şeýle bir ýagdaý gaty gorkunç, biz bunuň nemesini çykarýas. Ýani Türkmenistanda maşgala diýilen zat her ýurda baran, aýal bolsun, erkek bolsun ýurda barandan soň bozulýar. Aýallaryňka esasen baran wagty hojaýyn ýalap görjek däl. Ýani ära däl tol öňem, ýani aýdyň seniň aýdyşyň ýaly. Är däl tüýene hojaýyn daşary ýurtda çykyp gördü, daşary ýurtdaky hojaýyn bolup biljekleriň potensiýaly has uly.
Soň ýurda bar ya ýurda baranakda onuň är hasap edip beren hojaýyny gaty gülkünç o kirlice gepinde sözünde bir many duzu ýok. Onu soň hasap etmeýär. Soň ýa sen aýdyşyňa 1-2 ýylyň dowamında eýem şol dargamaly şon başga guruluşy diýip bilsek eger şoňa guruluş diýip bilsek de. Ine şeýle bir näme aýdyň misallary berdim. Ine bundan näme çykaryp, näme aýtjak diýsen elinde. Kemine wagtymyz az bolan üçin onu uzatmaly indi näme tarapyna geçelinde aýalyň bir kimligi bardyr. Olam ene kimligi. Yine ene kimliginin ýok bolmagan bilemek erkeklerin günäsi diýip bilýän men aýallarda. Yani ve berde bu gepleşikde erkekleri ya da ayarları kemsitmek maksadımız yoktur. Yani bar olan zady bizim şoň içinde bizim bir hojaýyn diýeli ya da bizim bir kul ya da bizim bir hojaýynyň yetişdiren kulu bolýarsa şol sıradadan çykdy sewer başga ýerden gelemiz o. Yani aýalyň ene kimligi bardyr. Yani ene kimliginiň nämedigini türkmen bilenok, biljegen bolanok. Ol haçan ol ene kimligi bilemek Göktepe'de görülüyor. Göktepe Savaşı'nda. Aýalyň ene kimligi. Yani Ben cemiyet tarapyndan diýýärmi? Cemiyet tarapyndan görülmeýär diýip. Cemiyet tarapyndan görülen ok. Aýaly hiç kim ene diýen ok. Yani kim enesine gul bolmagyny isler. Ha, doğru. Kim bir eneni gul eder. Yani ondan hemen bardır yani Selçuklu'da başlaýar. Ýalňyşmasam şu eneleri gul edilmegi. Şondan soň gelýär ýöne has ýaňky eneniň ýok bolmagan Göktepe'den soň eýem ýok. Şoňa çenli käbir ýerlerde görülýär ýene ene duýgusy ýa-da ene ýani jemgyýeti göjüňde aýtgan siz diýene eje ene diýip bilersiňiz ýöne jemgyýetde bizde ene diýilen duýgu ýokdur. Yani ene aýalyň mertebesi hem ýokdur türkmende. Yani hiçbiri ýaňky taksi bolsun, komiteti bolsun, beýlekçi bolsun. Aýal dowulan gününden başlap ene kimligine eýedir. Dowulan gününden başlap. Sebäbi sen onu çağa dogurmany gadagan edip bilemek, çağa dogurmany gadagan etmeýän bolsaň ol enedir. 15 ýyl soň, 30 ýyl soň, 40 ýyl soň tapawdy ýok, enedir. Yani onu elinden alıp bilmeyeceğin bir kimlik var ya da inkar edip bilmeyeceğin diyelim. Tebiýi nemesinde. Ene kimligi nirde? Türkmeniň. Türkmeniň aýallarynyň ene kimligi nirde? Şu ene kimligi olan bir yerde, ýaňky komitesi bolsun, beýlekçi bolsun, mektepde okuvçysy bolsun, şol aýalyň ýanyna äri bar, başgalasy bar bolsa bararmy şol ýanyna? Enen ýanyna. Ya da enesini gul edermi insan? Yine bulan erkeklerin günäsi diýip pikir edýän yeterince şonu gowrap bilmeýändirler. Ýöne bundan soň ene Taýda Türkmenistanda da men yani bu işe dowam etdik süreci. Men ine şu aýalyň mertebesi we ene kimligi hakynda yani şoň ugrunda biraz köpä işlejek bolsa özüm ýaňy ýakynda çok şu bakalyň netijesinde men görüp bilýän bu zatlaryň göremek ene kimliginiň ýokdur. Ya da aýallar kemsidilýändir. Olga Çarynyň ýaňky suratyny goýup ine olam Olga Çarynyň suratam däl, başga biriniň suratyny goýup ine Olga Çary mene şeýtdi. Oňa edýän işinde de hiç bir ne jenaýat bar, ne bir bilemek ahlak tarapdan erwetli adam ýok. Yani şonu goýan adamam, şonu eden işine, şu Olga Çaryny diýip başga birini görkezip, onuň Olga Çarynyň mertebesini düşürjek bolýar. Ýöne bir zadaýdan mertebe, ýani Olga Çarynyň mertebesi diňe Olga Çarynyň elindedir. İslese şo düşürüp bilýär ha. İslese diňe öz düşürüp biler. O başga birlerini goýup, ine aýala nädip tutmaýsy ve hiç kim şoňa sesini çykaran ok. Aha, sen kem akıl, sen samsyk ya da sen aýala indi kemine sana da soraýyn. Ýani haýsy erkekler aýallary halanok, aýala ýaňky näme diýilýär? Gahar nefret. Haýal düşmançylygy. Ýaňky ideýasy şonuň enedir, ejesidir ideýalar. Hemişede bir erkeğin. Eger ýaňky jelegiň çagasy, erkek çagasy
%99 ayalları ýigrenýändir. Sebäbi ejesine ol erkek, oň bir ýanky mertebesi bar we şol mertebesine ýidirip bilenok ýa-da özüne ýidirip bilenok ejesi her gün başga birler bilen esasanan bu ýanky o 15-16 ergenlik döwründe dowam edýän bolsa, bir jeleň erkek çagasy bar bolsa şo ähli ayallary ýigrenýändir. Hmm. Senem ýanky Olga Çarınan o derece ýigrener ýaly sen ýanky ejen kimdi diýip sorasyň gelýär-de. Sebäbi ýanky psikologik ýanky portret eser eden wagtyň şol özüň başga hiç zat näme üçin beýle ýigrenýär? Ýa-da ol Olga Çarınan däl şol ýanky surata düşürilen ayal oňa özü çekip oturup ýalňyşmasam plajda Ukrainalydyň ýa-da Russiýalydyň. Ukrain näme tansçı Vika diýip geçýär-de, gyzga ady Viktoria ady. Muallim diýilýär olara. O muallim, o tans muallimi. Tans muallimi tans edýär we şol diýe erwet zat diýär. Haçandan bäri türkmeniň tans etme hak elinden alındy. Yani bir adam gowy ýaşaýa, ine gowy ýaşaýa, şonam ýaşaýyşyna birazjyk paýlaşypdyr beýleklerle we ona alýa ine bu şeýle diýär. Näme şeýle? Kime birine azar berdimi? Birine töhmet atýarmy? Ogurlyk edýärmi? Adam öldürýärmi? O deniziň kenarynda tans edýän Yine şol ýerden hem sen ol ýanky jemgyýetdäki içindäki ýanky düşünjeler we psikologiýalar we hiç kim şoňa sesini çykaranok. Olan bolýa Olga Çarına däl, ýani bu Olga Çarına mertebesini düşürüp bilmersiňiz, ýani ol diňe öz elindedir. Ve hakkı vardır. Başka birine ziyan vermeyen olsa tansam edip biler. Plaja da gidip biler. Her kimin hakkıdır ol. O kabul edel şol bolsun da o yene näme bolupdyr diýende. Yani başka biri olanda da başka birinin edýän işine yani sen şoňa nefret eder ýalyk ýa-da şoňa gaharyn geler ýalyk edýän işinde näme jenayet bar şol ýanky Ukrainaly näme. Yo hiç bir neme yok. Bunu ýanky Belsapar ildeşlerimiz eger näme gaçyran bolsa Belsapar 2 ýyl mundan Ukrainaly bir tans muallimi Viktoria familiýasy häzir ýadyma düşenok. Yani ad Viktoria'da TikTok'ta nemeseňiz Vika diýip ýazsaňyz belki çykýan bolmamy mümkindir. Entem uruş başlanandan soň näme ýyl boldy bilemok. Yani şonuň videolaryndan birisini alypdyr plažyň gyrasynda tans oýnaýar-da. Soň Olga Çarıwa meňze hakykatdan hem ýaşlyk görünüp dur. Olga Çarıwadan bir 20 ýaşdan kiçidir belki de. Şonu alyp ine Olga Çarıwa diýär, şulam tans oýnaýar. Maskaraçylyk diýär. Adyny tans oýnabaga maskaraçylyk diýip tanadýar-da. Haýdy. Ine ýa aýtdy. Tans oýnamak haçandan bäri näme bolupdyr. Maskara ine aýtdy bular bilemok. Özüne ene türkmen diýip atlandyrýarlar we türkmeniň ýanky türkmeniň ene mertebesi aýal mertebesi ýok. Ine şonu goran erkek bolýan bolsaňyz, bir er bolýan bolsaňyz. Kim bolanda näme o ýerde? Türkmenistanlı olmasın. Indi ayal mertebesi diýmek bir ýanky universal bir nämedir. Düşüncedir. Yani ähli dünýä yok. Umumy bir düşüncedir. Ayal mertebesi değil. Bir Türkmen ayal mertebesinin näme diýini bilýän, ayalyň ene kimligini tanayan bir Türkmen Afrikaga goýberseň şol ýerdäki ayala da, ayal çaga, ýanky ýagazlara da, ulusuna da, garrysına da hemmesine de şol bir derejede hormat goýar. Sebäbi oň ene kimligi bardyr, bir hem ayal mertebesi bardyr. Diňe Türkmen däl. Yani biz şonu ine kiçik Türkmenistanyň içinde de şonu gorap bilemiz ýok. Enelerimiz gul we hiç habarymyz ýok ondan. Aýdym munyň gurrunny etdik, ine wagtymyz hem az aldy. Munyň ine kimligi ýitirmeginiň sebäbini bir gysga aýtsak, ine bizdäki ýa başynda aýtdym-da. Din we kultura ýa-da däp diýil, kultura bolmaýar. Kultura diýmek işlenen bolýar-da. Eger sen däwiň, eger sen ýa-da biziň däwimiz, desturumuz aýaly gul etmek bolsa, onda biziň däp desturumuz ýanky garyplyk däp destury. Şeýle bolýar. Başga hiç zat däldir. Yo, däp sözem, destur sözem türkmençe sözler däl aýdym. Bize değişli bir söz däl, ýanky edep sözü bardyr, edep. Edep terbiýe diýendirler. Edep sözü ine şo däp sözüniň has edep, ýa-ni has däpli diýilen bir many çykýar edep sözünden. Biraz bir näme galyba
sokulan galyba salynan diýen ýaly bir manysy var aslında bu nemäniň. Däp söz, ýani manysy şeýle. Ýa halkda, adamlarda galdyrýan täsiren şeýle. Bize bu zat aýdyň ýanky Araplar bilen geldi. Aýalyň mertebesini kiçeltmek, olary gullaşdyrmak, olary sosial sferadan uzaklaşdyrmak ine nahar eýlýär toýlarda aýallar. Bu ýanky ýerde uzakda ýa-da bir jaýyň aňyry arka tarapynda oturýandyr. Çağalar bilen garjam-gurjam bolup. O erkekler ýanky tapjanda, beýikde olara ýanky ýene nahary bişirip taýýarlaýanam ýa-da naharyň näme ýerlerini, iň kyn ýerlerine edýänam aýallarda. Ine bulan bize ýanky aýallary gulýalap görülýändigini görkezýär-de. Bunu şo derejäge getirmeginde de İslam esasen İslam dininiň täsiri gaty uly. Hristiýanlykda da o derejede däl. Hristiýanlykda ýene bir aýallylyk bardyr, bilýänsiňdir. Ya bir aýallylyk aýalyň mertebesini goraýandyr jemgyýetde. Yok näme protestanlyk mı? Kim şo haýsy näme Angliýanyň bir karolu. Şoň üçin protestanlygy ortaga atýar. Aýalyndan aýrylyp täzeden öýlenip bilmek üçin. Hawa protestanlyk biraz nämelerinde reforma geçiren görünüşi. Tamam. Tamam şu aýal üçin ýene şo ýene aýal üçin edilen bir näme aslında. Yani kemine indi köp adam diýipdiler, ay maňa näme bundan. Şu wagtça geldi diýipdiler. Sen häzir ýa-ni kaýsam bolsa taraýjyny ekrana çykaryp bilýärmi? Näme seretip göreli? Bak bu şu wagt aklyma geldi. Ýa-ni näme diýýär? Male female equality ýazsam. Näme diýip ýazmaly? Gender equality ýaz. Gender equality. Ranking ödeyme. Taraýjy ýazyp şoň ekrana ber. Haýsy näme alyp bilersiň? World Population Statistics diýip bir sayt bolmaly. Çeşmelerden berýär o ýerden alan maglumatlar. Ine şonu nämet onu getirýän şeň ekrana temizleýän aýallary ýüzlemek, erkeklere ýüzlemek, hemme bu erkeklere är boljak bolsun. Är bolmak üçin aýallar gulçulukdan çykmalydyr. Şol gulçulukdan çykman är bolup bilen, ýoksa gulun är bolýandyr. Aýallaram yani islendik ýagdaýda gulçuluğa hiç kaçan yani boyun eýmejek bolmaly. Gulçulukdan çykmalydyr aýallar. O sebäbini häzir ekrana getirip kendine. Onu bir getirjek bolam World Bank'ın nemesine tapdım. Şu aýda nämämiz barmy ýokmy onu bilemek. Sonra ekrana çıkar yine maňa näme diýýän ýüzlerden bu bir sebäbi bardyr. Biz näme üçin? Bu zat bolan bolsa aýalyň gul bolup ýaşamagy ýa-da eneň gul bolup ýaşamagy bu zat bolan bolsa onu gowy diýip aýdyrdyk. Yani ine şoň ýalydan ýanky benefitleri bar diýerdik. Ýöne ýok şol. Benefit näme bolýar kimine? Peýdasy. Benefit näme bähbidi diýerler. O bähbitleri bar diýer. Ne häzir ýani maňa näme diýýän her bähbidi bardyr şoň içinde. Ine häzir näme çykaryp bilsen karta bilen berýän ýeri bar kendine. Ana göreli. Taýy çykjakmy? Şeýle bir näme World Bank'ın göreli karta bilen berýän ýeri barmy? Bu sahypada ýok. Näme diýär? Iqtisady nämede seredýärde World Bank bolan üçin? Yok, şu World Bank'ın nämesi bardyr. Yani olan çeşme olarak şolaram ulanypdyrlar. Häzir men sana uğradym. O sen özüňe uğratsaň gowarsa meniň konumum başga bolan üçin seniň ýazýan zadyň meniň nämämde çykýan bolup biler. O men köp girýän ýerlerine ýa çykarym. Global Gender Gender diýerdi. O
o dünyadaki ayarların o hem mesleğen yağlı. O yarımdan köpüsü. Emine ben sana linki atayım her gün. Hı hı. Nereden atıp bilen doğru. O. Yine şunu aç, bir rahat görürse hazır. Hı hı. Karta vardır seviyede. İlk başta yine karta vardır. O kartada yanlış mesela koyu yani dört renkte e, 90'ın üstü olmalı. Doğru mu? Hı. Ondan sonra ola doğru gidendir. A kollarında. Yok yerlerinde de. Hazır ben hemen ayırayım. Hı hı. Şimdi bu kartanın yani yadınızda saklan. Kenzat ver yani o. Şimdi aşağı yine berde in öndeki yankı memeleri götürgendir. Nemediydi. Birden başlayırsa denlik derecesi diyelim. Ayar ve ekran dengliği derecesi birden başlayandır. Hı hı. Danimarka. Ondan sonra tava. Yine ol yerde ayağı ve erkek dendir. Şimdi olu esas ayağın ve erkeğin yankı dengliğinin hem öyle ölçü alır. Esas 4 tane kural bilen tespit ya da indeks nemesi şonyalı işleyen olan. Hı hı. Yeterli mi değilsen 100% yeterli değil ve hiçbir statistikada yankı modelin içine 100% bilgi alınmayan değildir yani. Sonuç için statistikadır yani. Probability veriliyor ve prosentler veriliyendir sonuç için. Takip bir zat yoktur yani. Yakın bir zat görkeceğidir. Surat çizip biliyor, görkecek biliyor. O dördüsem education, ondan sonra siyasi, ayağının ve erkeğin siyasi nemesi efekti diyelim ya da siyasi yağdayı iktisadiyeti vardır. Brem sağlığı vardır. Yine şu dördüsüne seyrediliyor. Yani sağlık ikisinde de denge yani sağlığa seyrediğinde ayağın sağlığı erkeğin sağlığından has vacip ya da has az vacip olan olsa oluyor bir arada boş önüne getiriyor ve iktisadiyette erkeklerin kazancı ayarlanmadan kötü olsa yine ara açılyandır. Yani son yalı hesaplanıyor. Ve education'de de yani eğitim ya da bilimde de erkekler has yani okullara giden olsa, üniversitelere, üniversitelere giden olsa has yani spesyalist diyelim ya da kadr erkekten çıkan olsa yine ayağı erkek arasında tafavut değil yani. Hı hı. Yani şunun neticesinde yine şunu yağlık zat çıkarıyor. Şimdi bunu bir zatla karşılaştıralım kendine. Ben sana yeni bir sanık link uğradı Hı yani. hı. Bu da yani welfare nemesidir dünyanın. Dünya yurtlarının. Aha. Buna şu sayfadan aldım kendine. İşte ikisi menzesi olsa ve ulanılan instrumentleridir. Nemesidir. Researchlarının yani denekleri mi? Böyle olan için. Indian kartada gören olsanız yine Türkmenistan, Afganistan, Özbekistan, sonra Afrikan yurtları en aşağıdadır. Türkmenistan, Afganistan, Özbekistan ve Özbekistan'da da Hocain değil ya yanlışmasam kendimi. Şeyler akbolpiler. Yani şunun için yine bunlar en aşağıdadır. Hı. Indi welfare näme kemine refah diýilýär. Yani Türk ýaşaýyş durmuş şertleriniň şertlerin näçe derejede yokorluğu diyele. Ha. ýokarlygy. Indi bu kartanamaç kemine Hı hı. karta gel. Ine ikisi bir menzeşdir. Yani renklerde nirde ayal bilen erkeğin hakları, hukukları ya da hak hukuku diýme, ayal erkek cemiyetdäki ornu nirde ikisi birbirine deň bolsa, şol ýerdäki ýaşaýyş şertleri hem şo derece boludur. Hı. Indi yankı
10 tane devlet vardır. En yukarıdaki birden 10'a vardır ve en sonundan birden 10'a vardır. Şoların köpüsü %90'ı menzeştir kendine. O yine seredele. Yani görüyorsunuz bu ikisinin arasında yankı pozitif correlation Hmm. vardır. Yani bu zat ne mi demek? Sen ayağını kul edip bayat bilmeyen. Yani ayağını kul edip bayamak demeyin. Kulu yaşap bilmeyen. O yani medeniyet gelen ok yurda. Mümkün değil. Bu nemen ayırıp bolanok mu kan? Bu neme duruyor. Reklama çıkıyor. As Reklama çıkan olsa kemine bu linklere mine bu malumatı biz ulanyan olsa yankı plagiat olmasın. Bulara neme koyarsın. Ava. Neme değil ya. Açıklama değil yani. Ava. Bu ikisini hem koy, ikisini hem neme vatandaşların özleri hem girip analiz diyecek. Analiz edip koyun. Hmm. Ne bu neme demek? Köp zada düşünüyorsunuz. Yine Köp zada düşündürüyor diyeyim. o Türkmenistan yine Türkiye'den has aşağıda. Özbekistan'la Türkmenistan bir rak nemede kendi. Yani izde. Katı izde. Türkiye'den izde. Neme has koyu renk olanlar öňde bolýar. Ösen şo neme bilen bağlılıkta da. Bu taýda da yine şeyler ýagdaý. Neme ösmedik yurtlara da seredeli. Ösmedik yurtlar Şu yankıdaki ayal ile erkeğin den olmadık yerleri ile ösmedik yurtlar ikisi bir mengeş yurtlardır kendine. Yani ben hem şonu düşündükçe kolen ya da şonu aytacak kolen hazır. hmm, Yine berde de yankı statistikalar görkezi yaşadı abi. hmm. Bu yankı Yani uğradan linklerin ikisi bir menzeş olaymasın? Bir yok menzeş. bir mengeş değil, sol bir zat değil. Biri welfare, biri hem gender equality ranking. Ee, Neme bolup biler? Yankı öňkü linki uğradan bolup bilersin. Şeyler Yanlış gördüm. uğrattım Ne ya. o yanlış uğradıpsın yani. Hazır men ünsüverdim de men 100% benzeş gelýärdi. Şoň üçin. Yani, onda mengeş değil, ikisinden bir link. Hava bir linki uğradıpsın. Ya beýlek linkin var olsa ona uğrada. Ha, dur şimdi welfare uğradayım. Yoksa sonra ne uğrattım sana? Hı. Bu prosperity, sen onda gender equality'ni uğratmadın yani bana. Sen ona seret. Ha, dur sana uğradayım. Hı hı. Dur, uğradayım. Linkimi şimdi kontrol edeyim. Prosperity. Şu at yine de şol geldi. Prosperity geldi. Çok cevap bilemiyorum ben. Ben şu computer gönderdik şimdi. Önkü kopyan uğrayan olmalı. Bulam şol. Ha, emin olayım. Çok cevap bilemem. Bolya bolmasa hem Ya da uzadı bizim Skype'ta Skype. sen ne hemen koyarsın bunu. Ha, Benimle. sen bana demeden uğradı yani başka bir platformadan uğratsan. Skype'tan olmaya mümkün. Hava Skype'tan sen o yerden kopyalayan her şeyi kopyalayıp gördüm. Hmm. Neden o üç tane sol bir Biz kopyalayıp uğraşıyor sana. biz bunu hatta aýratyn nemedeli yani korelasiýa diýilýär-de. Aýalların kul bolan ýurtlarynda ösüşen bolmaýa diýilen bir neme var. Hipotez var da. Ýa aslında hipotez däl, o teoriýa derejesindedir günümizde. Yani biz o hipotez var diýip alaly buna ele. Soň aýratyn Tamam çykyş bile nedeli. araştırıp görürüz olmasa bağırlap Ne koyarız. o? Şu aýallaryň hak hukugynyň bolmaýan ýurtlarynyň ösüşi bilen aýallaryň hak hukugynyň bolýan ýerindäki ösüşi.
ele alıp deneştireriz. Oluyor. Onda aydın cemle. Okey, evet. Uzun oldu videomuz. Hı hı. İyileştir. Videolara da yankı like basın, komentara yazın, fikirlerinizi yazın. Yanlış yerini görüyen olsanız da yanlışını yazın. Batı yani bizim için faydalı olur. Yanlışlarımızı açsanız. Tamam. Ondan sonra yine bu meseleler var da özünüzce yani araştırmanız olsun. Hep bana sonra yani bize ananın dil yani zaten yok. Bizim dil yani istiyoruz. Yani bu ananmak yanlış olur. Yani bağırlar bilirsiniz. Futbolda bilirsiniz ya da yalanlar bilirsiniz. Yalanlar tam argümanlarını bilin. Yalanlasanız yani faydalı olur. O sağ olun vatandaşlar. Kendine sağ olun. Sağ ol aydın. Yine de görüşürüz.